Türkiye Cumhuriyeti'nin İçeri İşler Ministerligi Türkiye'de wagtlayan ýaşayan migrantlara degişli täze karar çykardy we olaryň Türkiye döwletinde wagtlayan ýaşamaklar üçin berilýän kimlik belgelerini almaklaryny käbir şäklendirmeleri girizdi. Ülkemize yabancıların belirli bölgelerde yoğunlaşmasının önlenmesi amacıyla yabancı sayısının toplam kişi sayısına oranının %25'inin geçtiği 54 ildeki toplam 781 mahalleyi tüm yabancılara kapatmıştık. Wagtlayan ýaşayan migrantlar baradaky alan kararyny İçeri İşler Ministri Süleyman Soýlunyň aýtmagy esasında 1-nji iýundan başlap Türkiýanyň haýsy hem bolsa bir şäheriniň bölgesinde öý adreslerini agza bolup wagtlayan ýaşayan migrantlaryň sany şol ýerde ýaşayan türk watandaşlarynyň sanynyň 20 götürümini geçmejekdigi barada karar çykardy. Siriýadan, Irakdan, Awganistandan, Özbegistandan, şeýle hem Türkmenistandan we beýleki döwletlerden Türkiýe wagtlayan ýaşamak üçin gelen migrantlar Türkiýe döwletiniň içerki ýagdaýlarynda uly bir düzgünçiliklere, jinayatçylyga, zorlamçylyga sebäp bolýandyklary we içerki ykdysady deňagramlygyna hem uly bir zeper ýetirýändikleri sebäpli türk watandaşlary daşardan gelen göç migrantlary islemeýändiklerini aýdyp, köp adamdan ibarat bolan protestlary geçirýärler. Türkiye Cumhuriyeti içerki göç politikalarına uly öňs berip, olaryň wagtlayan ýaşamaklary üçin alýan ruhsatnamalaryny çäklendirmeleri girizip, oňa degişli bolan kanunlar çykardy. Türkiýede wagtlayan ýaşayan türkmenleriň köp böleginiň wagtlayan ýaşamak üçin alýan kimlik belgesiniň wagty geçendigi sebäpli gaçak ýagdaýa düşüp, Türk polisiýasy tarapyndan içeri alınıp, käbir bellikler alınandan soň olary ýa Türkiýanyň Gresiýa bilen serhetjak oturan ýerlerine uğratýarlar. Ya da olaryň ýurdy terk etmesini isläp, bir aý möhlet bilen şertli erkinlige berýärler. Aýdylmagyna görä Türkiýe döwleti gelejekki ýyllarda Türkmenistan bilen arasynda türkmen watandaşlarynyň Türkiýe girmekleri üçin giriş wizasyny, ýani wizaly girişi ýoly goýjak bolýandyklaryny käbir resmi bolmaýan habar çeşmeleri agzap geçýär.